Türkmenistana dowam edýän ykdysady krizisiň fonuny käbir döwlet edara kärhanalary iş orunlaryny kemeldýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy Fara Betrawynyň jemaat gulluklarının owalarda tehnikalara hyzmat ediş edaralarynyň elektrik energiýasy bilen öpçünçilik kärhanasynyň hemde etrap gaz öpçünçilik edarasynyň öz işgär sanyny 30 götürüm kemeltjekliklerini duýdurýanlyklaryny habar berýär. Onuň sözlerine görä orta mekdeplerin hojalyk üpçünçilik bölümlerine de işçi sany azaldylýar. Şol bir wagtyň özünde habarçy welaýatyň çägine ýerleşýän käbir iri paýta ýerji dokma kärhanalarynyň we paýta rasalaýjy zawodlaryň iş tertibiniň möhletini gysgylýanyny, olaryň 12 ay möhletli iş tertibinden 6 ay möhletli iş tertibine geçýänligini habar berýär. Onuň sözlerine görä dokma kärhanalaryna we paýta rasalaýjy zawodlardaky soňky ýetgeşmeler paýta ýetmezçiligi bilen ilteşdirilýär. Onsuz hem Lewap welaýatynyň büdjet edaralaryna pandemiýanyň fonuna köp sanly işçiniň öz işini ýitirenligi habar berilýär. Soňky bir ýylyň dowamyny pandemiýa bilen baglylykda Lewap welaýatynyň büdjet edaralaryna we hususy iş ýerlerine tas 50 götürüm işçi öz işini ýitirdi diýip ýagdaýdan habarly çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä Sewitiň edara kärhanalaryna 60 ýaşdan geçen işçiler mejburi pensiýa uradyldy. Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komiteti ýurtda işsizligiň hakyky derejesini görkezýän sanlary çap etmeýär. Bu aralykda käbir döwlet edaralary işgärleri bilen Nawt hasaplaşmakda kynçylyk çekýär. Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä şu ay dargana etrawyna mugullimlaryň we lukmanlaryň aýlyklarynyň 50 götürmi Türkmenistanyň öndürilen azyk harytlary, tekstil önümleri, plastmas, gap çanaklary we lampyçkylary bilen tölenip başlandy. Bu harytlary xyridar ýok, bular dukan tekçilerine tozap ýatan harytlardyr. Büdjet işgärleri nerazy bolýarlar diýip bir Lewap ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şol bir wagtyň özünde onuň sözlerine görä büdjet işgärleri bu harytlary satmak üçin netijesiz synanyşyk edýärler. Mugullimler we lukmanlar mejburi berilýän bu harytlary bazarlarda satmakda uly kynçylyk çekýärler diýip Lewap ýaşaýjy sözüne goşdy. Habarçy bilen gurrundaş bolan büdjet işgärleri aýlyklaryň ýarysyna derek özlerine haryt berilmeginden şikayet edýärler. 6 gün işländen soňra diňç günler bazarda zat satmanlyk diýip darganatyly bir magarif işgäri şikayet etdi. Onuň sözlerine görä mundan beýlek aýlyklaryň ýarysynyň her ay haryt bilen hasaplaşyljakdygy aýdylýar. Täze ýetgeşmeler boýunça Lewap welaýatynyň häkimligi beýanat bermeýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 25 fevralda deputatlaryň öňünden çykyşyny koronavirus pandemiýasynyň dünýä ykdysadyýetyne getiren ziýanynyň söz açyp tutuş dünýäde pandemiýanyň fonuny 500 million iş orunynyň ýitirilendigini aýtdy. Ýöne döwlet başlygyny pandemiýanyň Türkmenistana iş orunlaryna täsir ýetirip ýetirmänligini äşkär etmedi.